Daşoğlu vilayatynyň Göregli etrawyna mineral dökünleri, hekarançylyk suwlary we oba-hojuluk tehnikalarynyň öpçünçiligi bilen bagly bar bolan problemlara garamazdan döwlet borçnamasyny ýerine ýetiren paýtaç kärenetçiler özlerine wada berilen ýeňillikli künjaran alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2-nji ýanwarda Sewitden habar berdi. Balyş Wezow adynaky we Hüdük Muradow adynaky daýhan birleşiklerinden bolan şeýlede Türkmenistan Magtumuly we Zaman daýhan birleşiklerinden bolan ençeme kärenetçi künjar üçinçiligi bilen bagly ýüzbeýiz bolýan problemler boýunça vilayet häkimligine şikayet bildirenliklerini aýdýarlar. Ýöne ýerlik kärenetçileriň arz şikayet finanşyklary netijesiz tamamlanýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow sentýabryň ahyryna 2022-nji ýylyň hasylyndan başlap paýta hasylynyň 50 göterimini gaýtadan işlemekden alynýan künjarany önüm öndürjülere ýeňillikli bahadan satmak barada karara gol çekdi. Paýta plan borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetiren ýerlik kärenetçiler prezidentiň karary bilen özlerine wada berilen künjaranyň berilmeýändigini aýdýarlar. Paýta çygydynyň öndürilýän künjara mallar üçin iýim hökmüne ulanylýar. Yerlik kärenetçiler künjary üçinçiligi bilen bagly talaplaryny beýan etmek üçin Daşoğlu şäherine ýerleşen ösümlik ýağ zawodynyň ýol başlaryna da arza bilen 100 tonlyklaryny aýdýarlar. Yerli ýağ zawodyna paýta çygydynyň ösümlik ýagy alynýar. Olar indi öz şikayetlerini prezidente ýetirmek isleýärler diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 1 kilogram künjaranyň ýeňillikli bahasy döwlet tarapyndan 50 teňe hökmüne kesgitlenipdir. Ýöne daýhanlar döwlet tarapyndan berilmeli künjaranyň bazarlarda ogurlanyp satylýanlygyny we bahasynyň 4 manat we 5 manat aralygyny üýtgeýändigini aýdýarlar. Deňeşdirme üçin aýdylsa bazar künjary döwlet tarapyndan hödürlenýän mal ýymynyň 10 töwereg gymmada düşýär. Bu aralykda yerlik kärenetçiler 2022-nji ýylyň gowuçy hasylyny ösdürip ýetişdirmek üçin özleriniň üpçünçilik meseleleri bilen bagly durly problemler bilen ýüzbeýiz bolanlyklaryny aýdýarlar. Paýta hasylyny ýetişdirmek aňsat iş däl. 2022-nji ýyl daýhan üçin agyr geldi. Suw, dökün we tehnika ýetmezçiligi boldy. Diýip bir daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlyk taýtdy. Muňa garamazdan yerlik kärenetçiler kıyın şertlerde zähmet çekmäge mejbur galanlyklaryny, gowaçanyň hatarara bejergi işlerini kätmeni bilen geçenliklerini, şeýle-de suw üçinçiligini öz tagallalary bilen ýola goýmak arkaly paýta hasylyny ösdürip ýetişdirendiklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti we döwlet mediýasy ýurdun oba-hojuluk pudugynyň ösdürilýändigini, daýhanlaryň önüm öndürmäge höweslendirilýändigini öňe sürýär. Ýöne ýurdun durly sebitlerine şolsany Demirgazyk Daşow sebitine yerlik kärenetçiler ýyllar boýy mineral dökünleri, hekarançylyk suwlary we oba-hojuluk tehnikalarynyň üçinçiligi bilen bagly problemler başdan geçirip gelýär.